Hemmäňize salam, bu gün trendowy süýjülik bişireris, onuň üçin bize mesge ýagy gerek. Iskussennoe moloko gerek. Kokosowy stroçki. Özüm-ä kokos halamok. Ýöne çagalar gowy görensoň edip otyr. Bu süýjüligiň ady Bala baýan. Şu wagt trend bolup otyr, hemme ýerde çykarylýar. Kyn däl eken. Şeýdip tegeleýäs-de, ýarym sagat morozinikde goýýas. Oňa çenli daşynyň şekerli örtgüsini taýýarlaýas. Onuň üçin bize şeker hemem suw gerek. Men kompot saldym reňki üýtgärmika diýip, üýtgemedi. Şular ýaly reňke gelenden soň ýaňky tegelejik süýjüligimizi alyp, çöpe dürtüp, şeýdip, hemme ýerine ýeter ýaly çümdürip alýas we biz şeýle şekerli galypda dik edip goýduk. Garaz, daşy gatýança şeýle saklaýas. Kokos gowy görýänler arkaýyn taýynlap bilersiňiz. Men-ä gaty kaloriýny gördüm. Gowy, ýöne ýaman süýji. Şokolada bularys bular bolsa.